Raz. Ty perwy raz otkryl efir. Perwy. Уже öwrenipsiň. O, ponýatno, ponýatno. O, Milena, karoçi, wopros ýes, odin wopros ýes. Moý podpisçiki, odin wopros ýes. O, ty ýes lubiş? Lubiş. Ty söýgüliň barmy? Lubiş ýes? Что любишь? Что любишь? Ty lubiş ýes? Paryn ýes paryn? Как бы bar, как бы ýok. Как бы ýok. Как бы bar, wah. Kawakda kawak Da, da, ponýatno. Ýa wapşe netu, ýa wapşe netu. Düşüp gulaň koý. Такая красивая. Ola bolmaýar. Aýtmaýar, bilmem. E men öň o tarapa geçip, çet, çet, çet. Ýene geldi-de, göni 300 adam boldy. Barmakçylam, ä, 12-de açýas-daý bu prosto Milena bilen bir oýunjy oýnap otyr. Toý. Öwdüňizmi? O tarapy göreliň, oňa näme ýazýar? Ýazyň o tarapy, aý ikiňiz gelişýäňiz, ikiňiz diňe bir wideo düşüň. Yslam gowy oglan. Oňkyn göreliň, öwýärler. Yslam gowy oglan. Oňkyn göreliň, öwýärler. Peseltýän peselt. Ine, ýamaç. Ýamaç kim aýmyň pada? Öý, ýamaç sen bar. Ýaň ýokda. Ýaň ýokda. Milena, Ýamaç, Ýamaç ýez on, Ýamaç saňa podarka atdy. Ýamaç Kojabaly. Dva iks Milena, dva iks. Daha gowy däl ýalak ýüzüňe seredeňde bir hili. E maňa da atyň çet, maňa da. Aý otulan mala ýene 2x açdy bi. Atýarlar aý görýäň gyza. Karoç çet dany moment TikTogyň iň krasawitsa gyzy on Milena. Krasawitsa haraşo figura haraşo rost. Elinde aýagynda gyl ýok. Begenýär çaga. Muslim at muslim. Normalnymy PK? Пожалуйста, маска, убери маска, Milena. А нет, красиво, всё нормально. Пожалуйста, Milena. Прикольно. Нет, o, ty нет, haf haf haf. Ty девушка, o. Пожалуйста. Lena aýyrda bir zat diýlen no. Bor diýsene agam. Türkmen. Ýok agam. Gürlemem aljak gyzym. Aljak gyzym toýdan öň. Çet. Milena poddeşka edeýliň üýş. Milena poddeşka edeýliň. Gelişýäňiz zat diýip ýazsana. Tipa pudak. Çet oňa poddeşka ediň poddeşka ediň oňa ýazyň meni öwäýiň daro. Muňa bir zat ataýly. Ussyna muny. Ö Musa sag bolam. Haý bile utuldy. Ýamaç agam beýtme-de ýamaç. Agam. Haý bile. Musa taňry ýalkasyn agam. Minnetdar köp köp Allajan. Rysgalyň berekediň artsyn. Agam on ikide açjak ýöne bu wagt Milena poddeşka edip otyrsa üýşüp. Okey Milena paka ýa zakrili ýa prosto saňa poddeşka. Okey. Всё, понял, спасибо. Пока. До свидания.